Hali bayram münasibetli Ahıl, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetlerine geçirilen türlü çäreler ähmiýetliligi bilen tapawutlandy. Täze taryhy döwürde türkmen halkynyň ruhy meden miratyna çuňur öwrenmek, hal okumak sunugatynyň gadymy ýörelgelerini we gymmatlyklaryny aýagly gorap saklamak hemde artdyrmak Türkmenistanyň döwlet siýasatiniň ileri tutulýan uğurlarynyň derejesine çykaryldy. Türkmen halçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddedel meden mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanawyna ýerdilmegi, Türkmen dinarlarynyň döredin haýarlarynyň dünýä beleleşigi tarapyndan ykrar edilmesidir. Bu yer ýüzünden epitligi, ugodonlygy bilen tanalýan türkmen halsyny dokumakda, häzirki zamanyň usullaryny ulanmaklygy, innovasiýalary ornaşdyrmaklygy häzirki döwürde uly üns berilýäniň aýdyn alamatdyr. Haly göýleri garaşdy beýtarap Türkmenistanyň döwlet nişanlarynyň aýrylmaz bölekleri bolmak bilen halkymyzyň agzabirligini we jewitligini, milletimize mahsus parasatlygy, ajaýyplyklary bolan çäksiz isleglerini alamatlandyrýar. Öz göz başyny onu döredin halkyň 5000 ýyllyk taryhynyň jümmüşinden alyp gaýdýan bu täzin gadymy sunugatyň üýtgegsiz ähmiýeti, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmenistanyň häzirki nesilleri üçin ata-babalarymyzdan wesiýet eden ruhy matlaklaryna, öz boluşly gadymy däp desurlarynyň dowamatlyllygyna ygradlylygy alamatlandyrýar. Yer ýüzünde meşhur türkmen hallary bu ýörelgeleň dawralanýanynyň nişanlary. Şanlysyna münasibetli geçirilen çäreler ýurdumyzyň ähli urlardaky öseçlerine, gahrman arkadağymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň eli ýurt bähwedine gönüktirilen beýik özgörtmeleriniň dawralanýanyny eşgär etdi. Ma'lum bolşýaly bu bayramçylyk milli halçylyk sunugatyny gazanlan ägir dolu üstünlikleri giňden görkezmäge, daşa ýurtlardan köp sanly hyzmatdaşlary, pudagy mundan beýlekde ösdürmek üçin amala aşyrylýan iri uruny taslamalary işin gatnaşmaga çekmäge ýardam berge. Ýurdumyzyň halçylyk sunugaty häzirki wagtda ýurdumyzda gaýtadan işleýän senagatyň okun ösüşiniň mysaly bolmak bilen eksporty urukdyrylan öňde barçy pudaklaryň biri hökmünde dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan önümliň hataryna çykdy. Munyň özi ýurdumyzyň möhüm pudagynyň netijeli ösdürilýäniniň aýdyn suwutnamasydyr. Asyrlyň dowamynda nepis haýarlary dokumagyň iňçe tilsimleriniň maşgaly gymmatlyk hökmünde nesilden nesile geçirilmegi, elle hal okumak senediniň bizim ullarymyza çelli ýetip gelmegine ýardam berdi. Häzirki wagtda ýurdumyzda hal okumak sunugatynyň ustadlarynyň iňçe maşgalylary giňden tanadýar. Olaň hataryna zekinli ýaşlarym köpdür. Täsin çeper senede giňden wagt etmek, gözellikde deňi taýyp bolmadyk hallary aýagly saklamak maksady bilen ýurdumyzyň halçylyk pudagynyň önemçilik düzümleri döwre waplaşdyrylýar. Gahrman arkadağymyzyň türkmen hallarynyň hemişelik, öçmejek gözellik hakynda söhbet açýan janly riwaýet hemde arşyň nepitli gatly kitaplary milli sunugatymyzyň gadymy ýörelgelerini wagt etmek işine uly goşan torly. Bu eserlerde gahrman arkadağymyzyň halkymyzyň meden mirasyna uly sarpasy beýan edilýär. Türkmen dinarlarynyň çepererleri, uz barmaklarynyň gudraty bilen döredilen haýarlarymyz halkymyzyň dünýäde ykrar edilen ajaýyp sunugat ýadygärligidir. Türkmen halysy halkymyzyň ruhy ahwalylar, gözelligi, nepitligi, müň türlü ögüşgüni, renkleriniň ajaýyp sarlaşygy bilen göreni haýrany goýgan haýarlarymyza halkymyzyň ajaýyp häsiýetleri, milli aýratynlyklary jemlenenler.